Meclise Birleşen Milletler Guramasynyň bu iri ýürütüleşdirilen edaratiniň çäklerine hyzmatdaşlyk meseleleriniň giň toplumy aralyp maslahatlaşyldy. 2024-2025-nji ýyllarda hyzmatdaşlygymyň beýlekde giňeltmegiň ýollary kesgitlenildi. Hususan da milli gymmatlyklarymy, adamzadyň madde däl meden mirasynyň awraýly sanygyny girdmek boýunça öňe sürgen teklipler bilen bagly wezipeler kesgitlenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyryklaryna we görkezmelerini, şeýle hem 2024-nji ýylyň meýilnamasyna bellenlen wezipelere laýyklykda UNESCO-nyň işleri baradaky Türkmenistanyň milli toparynyň geçen ýyl alyp baran işleriniň jemleri baradaky maglumatlar dinlenildi. Şonuň bilen birlikde 2023-nji ýyly UNESCO-nyň hinde onuň sebit tüzümleriniň wekilleri bilen onlaýn duşuşyklyň geňeşmeleň 14-çysynyň geçirilenini bellenildi. Olaň dowamyna ilim we bilim, medeniýet we ekologiýa ulgamyna netijeli hyzmatdaşlygyň gelje uly urlaryna garaldy. Türkmenistan UNESCO-nyň 30 ýyllyk hyzmatdaşlygynyň dowamyny ýurdumyzda UNESCO-nyň maksatlaryny durmuşa geçirmekde. Şeýle hem medeni bilim we ilim kuwwatyny artdyrmakda uly üstünlikler gazanylanyny bellenildi. Munyň öz aýratynam Türkmenistanyň madde we madde däl medeni mirasynyň halkara derejesinde ikrar edilmegi bilen bagly meselelere degişdiler. 2011-nji ýylda Türkmenistanyň UNESCO-nyň madde däl medeni mirasy goramak barada konwensiýasyna goşulmagy bilen watanymyz bu konwensiýanyň düzgünlerini durmuşa geçirmek boýunça halkara tagallarlaryna işen gatnaşýar. Dünýä sivilizasiýasynyň aýrylmaz bölegi bolup durgan taryhy medeni hemde tebigy gymmatlyklary geljek nesiller üçin saklamak boýunça geňerimli işler geçirge. 2023-nji ýylyň fevral aýynda Magtum Uladynak Türkmen Döwlet Uniwersitetinde medeni miras geçmişden geljek hemde Seýdnazar Seýdadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutuny durnukly ösüş üçin ekologiýa bilimi adly UNESCO kafedralaryny döretmek hakyny ýylalaşyklary gol çekmek dabaraty geçirildi. UNESCO-nyň klublarynyň açylmagy ýaşlaryň dörejilik we ilmi barlygy işçiligini kemale getirmek we olaň öz ýurdunyň medeni gymmatlyklary, depde surlary bardak bilimlerini ýokurlandyrmak babatda uly ähmiýeti edir. UNESCO kafedralaryna döretmek boýunça alınıp barlayan işleň çäklerini UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň we ýokary mekdepleriniň toparlarynyň belelikde gatnaşmagyna, Döwlet Mehmet Adadynak Türkmen Milli Dünýädiller Institutuny hemde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuny, parahatçylygyň dilleri we parahatçylygyň medeniýeti adly klublar hereket edýär. Geçen ýylda şowdaky Türkmen Owagyjylygy institutuny daş gurşaw goramak durnukly ösüşiň möhüm konsepsiýasy adly UNESCO-nyň ýeni bir kluby açyldy. Türkmenistanyň Magtum Uladynaky ýaşlar guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň agdalygyna kabul edilmegi, hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirgen oňyn siýasatynyň dawralanýanynyň, ýurdumyzyň halkara ýaşlar hereketini pugtalandyrmak işinde tagallarlarynyň ikrar edilýäniň beýany bolan taryhy wakadyr. Türkmenistanyň UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komitetiniň 2023-2027-nji ýyllarda agdalygyna bir agadan taýlanylmagy, watanymyzyň halkara geňeşligini awraýynyň barha berende göterilýäniň aýdyň suwtnamasyr. Şeýle hem ýurdumyzyň beden terbiýeniň we sportyň ösdürilmegine, dünýäde sagdyn durmuş ýerelgelerini giňden wagt etmäge goşýan uly goşandynyň ikrarnamasyr. 2023-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda Fransiýanyň paýtagty Paryžde ýerleşýän UNESCO-nyň ştab-kwartirasynyň hoş habar gelip goşdy. Hut şol gün şäherliň bütün dünýä gününe paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň dizayn ury boýunça UNESCO-nyň dörejilik şäherleriniň toruна girdilgenligi barada UNESCO-nyň baş direktorynyň çödgüdiniň yglan edilenligi bu ýonçly ýagdaýdyr. 2024-nji ýylyň türki dünýäniň beýik şäheri we akıllary Magtum Uladynyň ýyly diýilip yglan edilmegi bilen baglykda beýik şäheriň we filosofyň 300 ýyllygyny bayram etmek boýunça bir neçe dawralar geçirmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň meclisiniň dowamyna bu guramanyň ýeri düzüm böleklerini, ýurdumyzyň orunyny pugtalandyrmak, halkara ilmi hyzmatdaşlygyny giňeltmek, sanly taslamalarda hemde maglumatlary alşmakda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri ýaly möhüm meselelere gararly. Şeýle hem guramaçylyk we beýleki meseleler aralyp maslahatlaşyldy.